Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, geçen hepdeniň dogamalyny Azatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okulan we iň köp dinlenen habarlaryň, gepleşikleriň başyny Türkmenistan ýurtdan çykmagyň tertibini täze çäklendirmeler bilen berkitmegi melleşdirýär diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Şeýle-de Azatlygyň okujulary Türkmen Helsinki fondy Türkiýanyň suwdy 5 türkmen aktivistini aklady. Türkmenistan we Özbegistan Iranyň gelen howply önümlerden ýüze gurýar. Bazarlardaky ardanlaşyk az ýaşady. Ataly ul adamlar arlamakda aýplanýar. Türkmenler täze iliň şygaryny wasp edip täze rekord goýmaga taýýarlanýar diýen atlan çap edilen habarlarymyzy köp okapdyrlar. Elbetde bu habarlar esasında efire verilen gepleşikler hem web saytymyzda köp dinlenen gepleşikleriň hataryny durýar. Yerasty suwlar tapylan Aşgabat sitiniň guruluşyk meýdançasynda injenerçilik, geologiýa işleri geçiriler. Marada Moskwa rejimini bodanlara garşy reýtler ýene täzeden güýçlerini diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem geçen hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine girdi. Geçen hepde Azatlygyň web saýtyna girenler Türkmen görnüşleri 50-nji hepde atly foto sergimidi. Şeýle-de ýyl soňy 2021 iň uly wakalaryň käbiri suratlarda diýen atlan çap edilen foto sergimiz hem köp görülipdir. Şeýle-de Azatlygyň web saýtyna girenler Türkmenistanly migrant ýurda dolanmak üçin prezidentden ýardym sorýar diýen atlan çap edilen videomuza köp tomoş edipdir. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini 2021-nji ýylyň wakalarynyň 2022-nji ýyla ýetirmegi mümkin täsirleri hasanygy öňkü Sowet Geňişligine, hususan ortaýetde güýçlenen repressiýa aladalary we bu ýagdaýyň öňkü Sowet ýurtlaryna şol sanyny Türkmenistana ýetirip biljek täsirleri barada söhbetlen dowam etdirýär. Rus häkimetleriniň dekabrda ýurdun baýry adam hukuklary guramasyny, halkary memorialy we adam hukuklaryny goraýan memorial merkezini ýatyrmak barada gelen karary halkary jemgyýetçiligi bilen birlikde azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen aktivistleriniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky raýatlaryň hem köpüsini alady, ünsüde öretdi. Şu aralykda Ortaýetyň konstitusiýa kaýatynyň başlygynyň ýurtda ölüm jazasynyň dikeldilmek ähtimallygyny ýaňydan barada hem habar berildi. Azatlyk bu wakalary ýakyndan ýerleýän türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen Ortaýetde bolýan wakalaryň türkmen reýallyklaryna, türkmen durmuşyna ýetirip biljek täsirleri barada pikir alışdy. Hudaýberdi Ortaýet soňky 30 ýylda öňkü Sowet ýurtlarynyň arasynda Stalin ýurdunyň repressiýa siýasatyny dokumentler esasynda paş etmekde iň öňe saýlanan ýurt boldy. Hut rus diline el ýeterli bolan arxiv dokumentleri, geçirilen barlyklar we ýazylan işler, Sowetlaryň türme tejribeleri, adam aňyny gödöwçülük ýa kontrollyk etmek, raýatlar uldan kiçe ýokardan dolandyrylýan tawin mehelle öwürmek synançyklary barada alyp biljekleri juda kän maglumat material berdi. Rus häkimetleriniň ýurdun iň uly adam hukuklary uramalaryna urandarbasy siziň pikiriňizçe soňky 30 ýyldan gowrak wagtda diýdim zorlugy, repressiýa garşy edilen işleriň puğça çykmagyna getirip bilermi? Elbette Rus resmilerinin memorial merkezini yapmagy, hem beýleki daşary ýurt agentleri diýip jurnalistlere basış etmekligi, erkin pikirleri basyp ýatyrmagy, edilen işleri puğça çykaryp bilmez. Ol işler bar, ol işler eýam halkyň eline hem aňyna. Ýöne şol çäreler geljekdäki ediljek işleriň öňüne berip böwet basar. Meseleniň ine şol tarapy kıyın. Bizde belli bir derejede käbir işler edildi. Meselen diňe bir Staliniň tutlugy däl, bu siýasat adamlaryň aňyna zar wurmak, adamlary diňe bir pikire uýgunlaşdyrmak siýasaty öňrekden başlandy. Anha dähli güýsüne bolup geçen helakçyligi ýatlasak, şol ýerde ýüzlerçe yararsız adamlary, beýguna adamlary hiç bir sebäpsiz atyp öldürdiler. Şol adamlary atan adamyň ýaş Sowet ofiseri
Yakup Kulüyev'ni merhum jurnalist Aman Murat Bugayev bir neçe gedek aýtdy. Açyk çykyş etdi şu arada. Şondan öň Yakup Kulüyew Sovetler döwründe Türkmenistanda ýadygärlik goýuldy. Häzirki ýol öten etrawyny onuň ady ebedileşdirildi. Şeýle hem Yakup Kulüyew iň görnükli hem ilkinji türkmen generaly diýilip aýdylýardy. Ol wasp edilýärdi. Ine şol adamyň eline şeýle büyüne adamların ganynyň bardygy ayan boldy soňky döwürde. Ine şolar ýaly helakçylyklaryň bir näçesi bolup geçdi Türkmenistanda. Ine şol işlerin gelecekde açılmagyna, ayan edilmegine, halka hakikatyň yetirilmegine şu gelinen şäherler täsir berer. Sebäbi Türkmenistan her bir işinde, her bir meselede orsiyetten görülýär. Ýagny orsiyetin täsiri bilen hereket edýär. Näme üçindir Türkmenistan öz başlyklygyny gazanandan soň beýleki gowy ösüş ýoluny düşen ýurtlar bar. Meselem Baltika döwletleri şolar ýaly bir progressiv ýol saýlap almady. Ol diňe Russiýa eýerdi, Moskwanyň diýjek sözüne, Moskwanyň berjek bahasyna garaşly ýagdaýa düşdi. Dogry, Hudaýberdi bagyşla sözüň ölen. Indi siz Aman Murat Bugayewiň edeni işlerini gowy atlatdyňyz. Aman Murat Bugayew şu Türkmenistanyny häkimetler bilen gapma garşylyga düşenden soň özüniň şu arhiwleri, kitaphanalary el ýeterli bolan materiallar öwrenmäge köp wagtynyň bolanyny, şoň bilen birlikde de özüni tapmagy, öz halkynyň taryhyny öwrenmäge wagtynyň bolanyny aýdardy. Ýöne şu geçen ýylyň dogamyny Rus medeniýetine çykan makalalaryň käbirini orsiýetin kär meselelerde Türkmenistanyň deňine düşmek ähtimallygy barada gurrun edildi. Türkmen häkimetleri bilşimde ýaly Sowet döwründäki döwlet terrori baradaky maglumatlaryň öwrenilmegini 30 ýyllyk garaşsyzlygyň birinji ýarmyna, Gorbaçowyň açyçanlygynyň ýanyndan ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň döwrüni togtatmagy başardy. Ikinji prezident döwrüne bolsa Niýazow döwrüne bellenen hatyra uny hem ýatyrly. Eýtem ortiýet Ýewropa ýurtlary günwatar bilen Türkmenistana garanyny has köp gatnaşyk saklaýan ýurt adam hukuklary we azatlyklar meselesinde Aşgabatyň çäklendirmeleriniň derejesine çenli aşağı düşüp bilermi? Belki de mümkün. Bir yerde bir gen ýagdaý bar, hiç bir düşündirip bolmajak ýagdaý bar. Sebäbi Türkmenistanyň ýagdaýyna köp derejede ýaňsyly seredýärler. Türkmenistanyň üstünden gülýärler. Şonuň bilen birlikde de beýleki liderler, öňkü Sowet Soýuzyna giren ýurtlaryň liderleri Türkmenistany meňzemäni, Türkmenistany gaýtalamaga çalışýarlar. Meselem Sapar Murat Niýazow özüne Türkmenbaşy adyny alanyna onuň üstünden güldüler. Şol döwürde ol näçedir bir ýaňsylyk gülküni döretdi. Ýöne soňu bilen ösen ýurtlaryň bir hasaplanýan, dünýä ykdysadyetinde öňdäki barýan ýurtlaryň bir diýilýän Gazagystan şol görelle eýerdi. Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew özüne elbaşy diýen ady aldy. Ýagny ýylyň halkyň başy. Şonuň ýeriniň Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmanow halkyň lideri diýen ady özüne aldy. Egerde Niýazow diňe pasport bilen çäklenen bolsa, soňky prezidentler şol adlary ýurdun konstitusiýasyna esaslandyrdylar. Ýagny şonu kanuny taýdan özüne aldylar, hem bir näçe artykmaçlyklary şonuň üstüne goşup şonu kabul etdiler. Ýagny olar Sapar Murat Niýazowdan has öňe gitdiler. Beýleki bir tarapdan özüne ilkinji ýaşarlyk galdyran adam Sapar Murat Niýazow boldy. Häzir görsek Gazagystanyny Nursultan Nazarbayew özüne bir näçe ýadygärlik gurdurdy. Şoň bilen birlikde ençemi okujaýlaryny öz adyny dattyrdy. Hatda ýurdun paýtagtyny, Gazagystanyň täze paýtagtyny da Nursultan Nazarbayew öz adyna geçirdi. Nursultan diýdirip. Ine şolar ýaly ägirt uly gaýtalanmalar boldy. Şonuň bilen birlikde şeýle siýasatyň orsiýeti de öz täsirini ýetirmegi mümkin. Yine bir bellemeli zat. Türkmenistanyna halk maslahaty diýen belli bir kanuny talaplara laýyk gelýän halk maslahaty diýilen gurama ýokdy. Şol guramany häzirki döwürde Kırgızstan özüne aldy. Kırgızstanyň Türkmenistanyň görüldesine ýerdi. Häzirki täze prezidenti saýlanandan soň. Indi orsiýet barada aýdylanna, orsiýete de şu siýasat gaty ýarayan bolmaly. Sebäbi Türkmenistanyna
ol näçe prezidentlige saýlanýar, ýurdun prezidenti. Ol öz ýanyna kimleri alýar? Halkın ol meseleler bilen işi yok. Halk ol barada protesta çıkıp bilen ok, öz protest karşılık aktlarını beyan edip bilen ok. Hut şeýle siýasat Russiýanyň liderine de gaty yarayan bolmaly. Olaryň hut şu ýoly, şu usullary saýlap almak isleýärler. Gaty giň bolsa da Türkmenistanyň beýleki liderleri bir diýdim zorluk meselesinde, häkimiýeti bir ele almak meselesinde gaty yaramaz hem ýeti täsiri bar. Inni Hudaýberdagy bu ýagdaýlar birleşip Türkmenistana nähil täsir ýetirer. Sebäbi Aşgabat soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklar we özüni çetleşdirme bilen baglanykda Moskwa hasken garaşly bolýar diýen pikirler bar. Ýagny Berdimuhammedow döwründe Türkmenistan Moskwa Saparmurat Niýazow döwründäkinden hasken garaşly boldy diýen pikirler aýdýan adamlar soňky döwürde köpelip barýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň geljek ýyly esas halkara habar agentlikleri bilen hasken hyzmatdaşlyk etjekdigi aýdylýar. Egerde ýurtda daşary ýurtly habarçylar açyk işläp bilse, köpelse, Türkmenistan türme we beýlek hukuk bolmaları baradaky maglumatlar gizlin saklap bilermi? Ýagny beýleki esasy dünýäniň esas habar guramalaryny Türkmenistanyna gazanly diýilen üstünlükleri gasp etdirmekde ulanyp bu arada hem görelle bolup bilermi beýleki ýurtlara? Elbette bu meselede de Türkmenistan bir öz ýoluny saýlar diýen pikirim bar. Sebäbi şu wagtda şeýle ýörülýär bolup geldi. Şonuň bilen birlikde ol gönüden göni orsiýetiň täsirine bolar. Soňky berilen maglumatlara göre Russiýa Türkmenistanyň Alyan TV adynyň meşhuryny artdyrdy. Indi ol geljekde de artaýmagy mümkin. Munyň özü düýpli siýasy meseleler bilen bir baglanyşykly. Sebäbi Russiýa bütün Merkezi Aziýany şol sanyny Türkmenistany öz täsirindäki toprak hasap edýär. Şol täsirini güýçlendirmek üçin Türkmenistany özüne ykdysady taýdan bakyn etmäge çalyşýar. Şoň bilen birlikde ol siýasat bagatynda da şeýle, ine seniň aýdyp geçişiň ýaly meselem hatire güni ýetip gelýär. Ýöne Türkmenistanyň inni hatire güni bellenmeýär. Sebäbi Rus kolonial siýasatynyň Türkmenistany uran zarbasy barada gurrun etmek gadagan Rus kolonial goşunlarynyň Türkmenistanyňky beýguna adamlary, yararsız adamlary atyp öldürenligi baradaky gurrunlary aýtmagam gadagan. Şoň bilen birlikde Türkmenistan gönden göni Russiýanyň täsirine bolýar. Şoň bilen birlikde dünýä habar beriş terişdeleri meselesinde de ýagdaý şeýle bolarmy kadýan. Sebäbi bu mesele häzirki döwürde Russiýada gaty ýowuz alınıp barlýar. Daşary ýurt habarçylaryna, daşary ýurt metodiýatyna maglumat berýän adamlara Russiýa gaty ýowuz şemeleşýär. Şol ýowuzlyk Türkmenistanda da bolar. Ýöne başga bir mesele bar. Bu ýerde halkyň güýji, halk öz içinden güýçli adamlar çykarmak bilen, öz pikirini aýan etmek bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin meselem bir habarçynyň sesini sen etmek mümkin, oň ornuny täze habarçylar dörýär. Häzirki döwürde Türkmenistanda da ara gatnaşyk, özara ara gatnaşyklar dünýä derejesinde bolup geçýän wakalara göz ýetirmek islegi gaty ýokary. Şonuň üçin halk bu ýagdaý bilen kanagatlanmaz, öz pikir arzuwyny, öz talaplaryny, şonuň bilen birlikde özüniň %100 bolýan kynçylyklaryny dünýä jemgyýetçiligine has giň ýetirer diýip tama edýän. Hudaýberdi hal gepleşigime de gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.